Salam edildiler. Bugün size döwlet guruluşy barada käbir durup geçmeli çynly gaýdatlar barada gurun açmakçy. Döwletler näme üçin bar? Tutuş dünýädäki döwletleriň iň esasy borçlary, wezipeleri näme? Haýsy maksatdary bilen döwletler gurulupdyr? Şonuň bilen baglykda biziň Türkmenistan döwletimiz şol döwletlilik maksatdary näme derejede eýeleýär? Borçlaryny näme derejede ýerine ýetirýär? Şu soraglara jogap gözlemekçi. Elki bilen bir döwletiň iň esasy maksady näme bolup biler? Tutuş dünýädäki döwletler üçin hem degişidir şu soraw. Meniň pikirimçe, üç sanyň esasy wezipesi bardyr. Başga wezipesi bar diýenler kommentariýalarda ýazyp bilersiňiz. Birinjisi, sosial döwlet bolmak, jemgyýetiň durmuş we hal ýagdaýyny gowlaşdyrmak, ykdysadyýety ösdürmek, açlygyň öňüne almak. Biziň telewiziýamyzda eşitýänsiňiz belki. Halkymyzyň hal ýagdaýyny mundan hem beýle gowlaşdyrmak ýaly ogadan geplerini ýöne gynansak-da gün-günden garyplaşýan jemgyýetimiz bar. Ikincisi, şol jemgyýetiň howpsuzlygyny öpçün etmek, daşyndan gelip biläjek howpa garşy şol jemgyýeti gorumak, milletin howpsuzlygyny berja etmek. Üçüncüsü, tasdiklama işlerini yerine yetirmek, ýagny dogurlamak. Biziň şu günkü durup geçjek esasy temamyz şol üç temadan ibaratdyr. Birinjisi, Türkmenistan döwletimiz yerine ýetirip bilmedi. Hal ýagdaýymyz gowlaşdymy, hökümetiň içinde oturup, arkadagy şöhret diýen patkalimlerinki wagtlaýyn gowlaşan bolup biler. Ýöne olaryň görüp oturýarys, soňy türme bilen gutorýar. Pensiýa çykyp gideni göremzok, diýmek gowlaşmandyr. Hatta garip halk arkaýynrak ýaşaýar olardanam. Sebäbi wezipeleriň haçan türmäyi bererkä diýip gorkup ýaşap ýörenlerini bilmeýän ýokdur. Ministram bolsa gorkok guldan tapawdy ýok ýurdumyzda. İkinciden, jemgyýetin howpsuzlygyny berja etmek. Biziň goňşymyz Awganistanda habarlarda aýdylyşyna görä, Talibanlar gün-günden güýçlenip türkmen jemgyýetini howp hawandyrypdyr. Eskerlerimiz welin, garlary aç, ruhy peslik ýaly günleri başdan geçirýär. Eskerlere ruhy taýdan goldaw bermeli halyna olaryň mertebesini peseldici gynamalara söze bar edilýär. O tarapdanam Türkmenistan öz borcuny yerine ýetirip bilmedi, gynansak-da. Ýa-da polisiýa bilen halk häzir pişik sıçanynky ýaly gowlaşdy oýnap ýörler. Näme üçin maska takmadyň-da? Näme üçin burnuň görünni? Näme üçin o taýdan geçdiň ýaly? Bolgusyz sebäpler. Bahana bilen hökümetden alýan pes aýlygyň özüni halkdan dolmak, galtamanlyk etmek, duýduruş berip goýberenini eşitmersiňiz. Köp ýurtlarda da polisiýa görse özüne has howpsuz duýan bolsalar, bizde polisiýanyň görse gorkup başlaýarlar. Sebäbi galtamanlyk bilen başary köpüsü. Hemmesi diýip biljek däl, işlerinde gowlarym bar. Ýöne az gynansagyň. Olara da düşünýäs, halk bilen hökümetiň birek bolan anamyny gaçyrdylar. Gurban ulyň alyp barýan siýasaty günäkär bizatdyrdy. Işe alanlaryna laýyklyk esasyna alynmaýanlygy zerarly. Bu ýerde döwletimiz öz esasy wezipesi bolan raýatymyzyň howpsuzlygy berja edip bilmedi. Indi gelen döwletiň üçünji wezipesi bolan täsdiklama näme? Has giňişräk mesele garalyň. Her kim günlük durmuşda döwlet edaralaryň gapysyny haýsy sebäpler bilen hakýar? Gelin hemmämiz bilelikde ýadymyza salalyň. Meselem, alyp satu işleriňiz bolsa, anan çykat almaly bolsaňyz, notarysa gidýänsiňiz, ýa-da bir ýerik puly iýermeli bolsaňyz, tölew etmek isleseňiz, banka gidýänsiňiz, ýa-da nikalaşmak isleýän bolsaňyz, nikah öýüne barýansyňyz, kepilnama gerek diýilse, o sebäplere ýa-da jaý dolandyryş öýlerine gidýänsiňiz, şol ýere baramyzda pasportyňy soraýandyrlar. Näme üçin? Tasdiklama, dogurlamak, autentifikatsiýa temasy şu taýda özüni görkezýär. Meselem, awtolow satyn alýansyňyz, ýa-da satýansyňyz, alyjy bilen satyjynyň alalaşyp ýol gözegçilik golugyna, käbir ýurtlarda da notarysa baryp şertname esasyna alyw satu işlerini ýetirýänsiňiz. Döwletiň ygtyýarly wekilleri barlaýandyr.
satıcının dokumentleri, alıcının dokumentlerini, ulun dokumentlerini hemme zat yer bolsa amala aşyrlayandyr. Şol işi amala aşyran üçin öz ýygymyny alýandyr. Ýa-da banka barsaňyzam, iý berýän kim, alyjy kim, pulu barmy, hasaby dogrumy, ýaly dogurlama işlerini ýerine ýetirmek we şol pulu şol alyjaga gowşurmak, şonuň esasynda da öz tasdiklama işini ýerine ýetiren soňam ýygymyny tutup almak biziň banklarymyz edip bilýärmi şu zatlar häzir. Bank öz etmeli işini etmän soň näme döredi? Käbir kargolaryň, adamlarymyzyň häzirki etýän pul transferleri döredi. $100, $1 alıp senin puluny Türkmenistana gowşurýarlar. Eger köprek puly berjek bolsaň, ol pul bararmy, barmazmy diýen şüpheler bolur. We häzir şolar biziň banklarymyzdan hem has anamdar bolup dur. Banklar valutamyza çalyşyp berýärmi? Ýok, ýerine kimler döredi? Gara bazar döredi. Onu çalşýançylar döredi. Diýmek döwletligiň şerti bolan öz etmeli işini etjek däl diýip gadagan edip bilmersiň. Gadagan etsen şol zat el assandan has gymmat bahadan satylmagyny eltersiň. Şeýlelik bilenem inflasiýa döräp başlar. Pulumuz hümmetini ýitirer. Zatlar gymmatlap gara bazarda satylyp başlar. Halkyň näile bolmagyny we häzirki güne gelersiň. Bu ýerde dollarçylaryňam günäsi ýok, bank işgärleriňam, polisiýanyňam ýurdu dolandyrmagy başarmaýan merkezçi sistemanyň günäsi bar. Diýmek üçinji wezipesini hem ýerine ýetirip bilmediler. Döwlet sistemasyna dogry düzgünçilik maksatly, girdeýji maksatly işleri ýola goýup bilmeseň, korrupsiýada güç alar. Esse Amerika bol, esse Ýewropa döwleti, esse Ýaponiýa. Ykdysadyýetin kanunlaryna görä hereket etmeseň, dünýäden üzüňeleşseň, ykdysadyýetin çöker. Häzirki döwürde hasam kriptomoneylaryň, Bitcoin'in, blockchain'larının dünya ykdysadyýetyne has täze tapgyra getirip, tasdiklama işini gysga we tez ýerine ýetirip, täsirini görkezýän döwründe biz henize çelli öz milli manadymyzy dolandyryp bilmänýöris. Geljekde bu gidişimiz bilen has beter günleriň garşymyza çykmagyny islemeýän bolsak, halk bolup görüşmeli. Köne zehinli hökümet dolandırıcılardan halas edip ýaş we ýeti zehinli döwri kywapdaş ýaşlarymyza ýol açyp bermäge howlukmaly pikir diýip edýärin. Dinleýäniňiz üçin köp sag bolun, eziz ýyleşler.